Türkmenistan koronavirus çäklendirmeleri sebäpli daşary ýurtlarda galan rahatlaryny ýygyna getirmegi dowam etdirýär. Türkmen häkimetleriniň COVID-19 aladylary sebäpli halkara uçuş gatnawlaryny wagtlyň toktatmagy bilen ýüzlerçe rahat watanyna dolanyp bilmän ýurdun daşynda kösünçlik çekýär. Azatlyk radiosynyň gowşan soňky maglumatlara görä 20 aprelde ýürüýte uçur bilen Özbegistanyň ýokary kujaýlarynda bilim alan 50 töwerek student Türkmenabada getirilip, soňu bilen de şäheriň ýokunç keseller hastahanasynyň çäginde taýdandyrylan karantin zolugyna ýerleşdirilipdir. Mundan başga da Lewawyň çägindäki Farab gümrük nokudunda taýdandyrylan beýleki karantin sebitine Özbegistanda geçirilen agyr atletika boýunça çempionatdan gelen 23 türgen ýerleşdirilipdir. Maglumat üçin aýtsak 18-25 aprel aralygynda Özbegistanyň paýtagty Daşkentde geçirilen agyr atletika boýunça Aziýanyň çempionatynda türkmen türgenleri 2 kümüş we 2 bürünç medali almagy başarypdylar. 26 aprelde Türkmen Hawa Ýolları Gullugy Russiýanyň Tataristan Respublikasynyň paýtagty Kazandan hem ýürüýte uçuşy amala asyrdy. Emma ozal daşary ýurtlardan gelen uçurlaryň ählisi Türkmenabadyň aeroportunda gondurulan bolsa, Russiýadan gelen Hawa gemisi Balkanyň Türkmenbasy şäherinde goňdy. Azatlyň habarçylary bu uçurda gelen rahatlaryň Russiýada koronawirusa garşy vaksina tanjymyny etdirendiklerini, şol sebäpli de beýliklerden tapawutlykda karantinde has az möhlet saklanjakdyklaryny anaklamagy başardylar. Daşary ýurtlardan getirilen rahatlar 21 gün möhlet bilen karantinde saklanmaly. Eger de olar COVID-19 garşy tanjym etdirip, degişli sertifikat hem alan bolsalar, olar karantinde diňe 7 gün geçirmeli diýip Türkmen başly saglyk işgäri Azatlyň habarçysyna 3 maýda gurrun berdi. Atlandyrylmasyzlygyny soran Lukman 6 aprelde hem Kazandan Türkmenbasa ýürüýte uçurun gelendigini, ol bilen gelen rahatlaryň hem ozaldan vaksina tanjymyny etdirendiklerini we karantinde bir hepde saklanyp goýberlendiklerini sözüne oşdy. Türkmenistanyň häkimetleri we resmi mediýasy daşary ýurtlarda galan rahatlaryny ýygyna getirmeň tertibini we möhletlerini öňünden yglan etmeýärler. Umuman bu meseleni düýbünden agdamaýarlar. Şol bir wagtda serhetleriň ýapylmagy bilen daşary ýurtlardan wagtynda dolanyp bilmedik Türkmenistanlylar pulsuzlukdan kösenýändiklerini, türkmen wekilhanalarynyň hem himayet bermeýändiklerini aýdarlar. Galy berse de gurnulan ýürüýte uçur gatnawlary bilen Türkmenistana getirilenleriň tanawyna düşmek üçin para sorulýandygy hem bellenilýär. Mundan 2 hepde ozal pandemiýa döwründe migrasiýa proseslerini düzgünleşdirmek meselesine GDA-nyň Mejlisara Assambleýasynyň maslahatynyň dowamında Russiýanyň Içeri işler ministriniň orunbasary Türkmenistanyň Russiýadaky ýürüýte tutukhanalardan öz rahatlaryny akitmek üçin ädim ätmeýändigini aýdyp, bu ýagdaýy gynanç bilen tapdy. Bu aralykda Azatlyň habarçylary Lewapda koronawirusa garşy edilen vaksina tanjymlarynyň depkininiň haýarlandygyny aýdarlar. Martda vilayet boýunça birinji töwekkelçilik toparyna giren saglyk işgärleriniň diňe 3%-na 2 tapgyr vaksina tanjym edildi. Sondan bäri medisina işgärlerine tanjym edilmedi diýip Türkmenabadly Lukman 3 maýda ýerli habarçylarymyzyň birine gurrun berdi. Mundan başga da häzir harby gullugy çağırış möhsüminiň çäginde ýaş jigitler ilki harby komissarlygy çağırylyp koronavirus testi geçirilip diňe oňoýsuz netije bolsa, nowatdaky gündegişli harby berkitmelerine ýollanýar. Türkmen häkimetleri koronavirusy dünýä boýunça 150 millióndan hem aşy adamyň ýolugandygyna, ol sebäpli 3 million 200 000 töweregi adamyň hem ölendigine garamazdan ýurtda koronavirusyň ýeke ýagdaýyna da resmi taýdan hasaba almadylar.